Niagara Fallsa geldik. Suwuň gelşini görýäňizmi? Şeýdip akyp dur, akyp dur işte. Gije, gündiz, tomus, gyş, ýaz. Tapawuty ýok. Gelip dur, gelip dur. Ine göre bu suw. Ine tebigatyň. Ine, suw şeýle aşak guýup duransoň, şuň howry, suwuň howry indi görünok. Görýäňmi? Görünýär. Ine şuň içinde dürli-dürli magazinler bar. Ine uly baýdak Esasan daşdan has gowy görünýär. Haçanda şuny ýaly Kanadanyň baýdagyny görenimde öz ata watanymyň baýdagy ýadyma düşýär. Wah diýýär, Türkmenistan ata watanymam diýýär. Şuny ýaly baýdak bärlerde pyrlansa, bir ilçihanasy bolsa, konsuly bolsa, arkaýyn türkmen ogullary, gyzlary gelip şu taýda-da okap, ylym alsalar, bilim alsalar, yzyna ýurduna barybam halka ile hyzmat etseler has begenjek. Şulardan köp zatlar öwrenmeli bolýar, bilmeli bolýar. Indi bu-da jemgyýet ýörite gelipdirler gezelenje şaýlary görmek üçin.